Assalamu alaykum izleyiciler ve akhwan vatandaşlar. Yayılımda akıl yengesiz televizyonumuz sizin bilen. Biz vatandaşlar ve akhwan oğlanlarına görüşümüz ýaly akıl yengesizliğe talip ýaşlaryň arasynda bugün öz işini taýlama tapgyrlar bilen dowam edýär. Bilşimiz ýaly Türkmenistan Bilim Ministrligi Häsiz Telerazi ýaýlymy Haýsyn kompaniýasynyň Türkmenistanyň resmi diýleri bilen birlikde taýýarlanýan akıl yengesizliği televizyonumuz 2019-njy ýyl üçin taýlama tapgyrlar dowam edýär. Hemde yanvar aýynyň 17-sine şu ýylyň, ýagny Türkmenistan Watany ýylynyň yanvar aýynyň 17-sine gatnaşyk taraplaryň aktivitetinden gatnaşykleriň gatnaşmagyna bir-de 8-nji netijesinde taýlama tapgyryň bütünlegi dowamyny haýsy bir topar, haýsy toparlara garşy çykdy anyklandy. Ene şol netijesinde hem bugün bätaşyk taýlama tapgyrylaryň 7-nji sanyny gatnaşyjylar Türkmen Döwlet Maliýe Instituty hemde Türkmen Döwlet Binagarlyk Guruluş Instituty ene şu meýdançalara ýene az kalyndan ele. Hormatly talip ýaşlar, hormatly muallimler, akıl yengesizliği televizyonumuz studiýasynda ähli hoş gördük. Edi vatandaşlar mehman oğlanlarına görüşümüz ýaly hormatly arkadaşlarymyň saýatynda edi vatandaşlar Türkmenistan diýarymyzda Türkmenistan Rowaşlygyň Watany ýylyna akıl yengesizliği 2019 televizyonçygy saýlama tapgyrlary bilen dowam edýär. Ýaňam belep geçişimiz ýaly ýagny Türkmenistanyň Bilim Ministrligi Häsiz Telerazi ýaýlymy Haýsyn kompaniýasynyň Türkmenistanyňky resmi diýler bilen birlikde taýýarlanýan akıl yengesizliği televizyonçygymyz saýlama tapgyrlarynyň 7-nji sany häzir. Gatnaşyk taraplarymyz Türkmen Döwlet Maliýe Instituty hemde Türkmen Döwlet Binagarlyk Guruluş Instituty. Mehman vatandaşlar düzgünleme laýyklykda adatdaky ýaly bugün kunem gatnaşyk taraplaryň ikisinden hem hormatly synçy muallimler wekiller şeýlede ýaşlyk telerazi ýaýlymyndan hem synçylarymyz gatnaşýar. Häzir bäsleşmeniň başynda olar bilen ulu hormat bilen tanyş bolalım. Çünki hormatly muallimlerimiz ýani synçy muallimler Türkmen Döwlet Binagarlyk Guruluş Institutyndan hormatly synçy muallimimiz Meýlis Ataýew bar. Şeýlede Türkmen Döwlet Maliýe Institutyndan hormatly synçy muallimimiz Aknawat Mewlamowa muallim. Hormatly muallimler, bäsleşmeniň bu sanyna sizde hoş gördük hemde üstünlük ýar bolmagyny arzu edýär. Mehman vatandaşlar, adatdaky ýaşlyk telerazi ýaýlymyndan hormatly synçylarymyz bar. Çünki Bahargul Haltulyeva şeýlede Uwaz Murat Aýdoğduýew daglar bäsleşiň dowamyna. Çünki Uwaz Murat wagt hasaplamasyna ýagny akıl ulgamynyň işe girilmegine jogap berer hemde Baharul Haltulyeva toparlaryň gazanan utuplaryny göne aragatnaşykda talip ýaşlar hemde ýyl watandaşlar size ýetirmekligini dowam eder. Mehman watandaşlar, ne görüşimiz ýaly akıl yengesizliği televizyonçygy özüniň 4-nji mewsumi bilen häzir dowam edýär. Hemde her bir sanyny bir gatnaşyk taraplar toparlar taýinlik görüp bu meýdança girişýärdiler. Elbetde akıl yengesizliği 2019 munyň üçin hem toparlar düzümleri düzürlük we görüşimiz ýaly bugün bu gatnaşyk taraplar ýagny Türkmen Döwlet Maliýe Institutynyň hemde Türkmen Döwlet Binagarlyk Guruluş Institutynyň hem toparlary ýagny Akmuradyň hemde gaýgysynyň toparlary häzir meýdança ýerer. Mehman talip ýaşlar, hormatly muallimler, edi watandaşlar, uly şatlyk şowkun bilen, şowkunly el çarpışmalar bilen gatnaşyjy taraplarymyzy meýdançamda çağırýar. Türkmen Döwlet Binagarlyk Guruluş Instituty toparyň düzümi Anna Muhammed Saparberdi, Jepbar Askarow, Arslan Recepov, Ataverdi Kakajanow, Çaryýew, hemde toparbaşy Gaýgysyz Muhammed bar. Gaýgysyz toparymyzda size üstünlük ýar bolmagyny arzu edýän, siziň garşydaş toparymyz Türkmen Döwlet Maliýe Institutynyň toparyň düzümi Töhwet Japarow, Bilbil Anurazowa, Selvi Oralberdiýewa, Mahym Hasanowa, Gülşat Muratjanowa, hemde toparbaşy Akmurat Şiriýew. Akmurat siziň toparyňyzda üstünlük ýar bolmagyny türkmenler arzu edýär.
Köp sag bolun. Hormatly talipdaşlar, ne görüşüm diýäli toporlar häzir meýdançyda. Ýene asarymdan bir toporlar bilen bu doguşu üçin niýetlenen sowalnama, ýagny saýlama tapgyrlarynyň 7-nji sany üçin niýetlenen. Tutanly sowalnama bizde Türkmenistanyň bilim ministrligi tarapyndan gatnaşyjy taraplara bätaşyň başynda ýetirilýär. Häzirimne şol boldy. Öňünçäsi taraplar bizde adatça bätaşyň başynda şertler boýunça durup geçýärdik. Häzir men borjum, gaýgysız Akmurat. Şertler boýunça häzir geçmekligiň wajipligi barmy ýoksa da akylly ýeňişli telebätaşyň düzgünnamasy ýokary okuw mekdeplerine ýaklyjatynda eýem köp wagtdan bar. Tanışlygyňyz ýeterlik derejede barmy? Şertler boýunça durup geçmek gerekmi? Düzgünnamasyň 3 bölümi, 5-9 bölümi, 5-10 bölümi esasy ünsün düşünmesi zatlanýar. Toporlar, eger şertler bilen siziň tanışlygyňyz dol derejede bar bolsa, ondan gysgaça şu ýerde uly hormat bilen size üstünlük ýar bolmagyny ilk bilen öz adymdan tüýsürekden arzu edýän, hemde uly hormatly synçy muallimler gerek sizden. Toporlara bir ha arzuwlaryňyzy beýan edip berseňiz. Toparlan kisine de ol üstünlükler ardı edýän, şeýle ajaýyp mümkinçilikler döredip beren hormatly prezidentimize köp sag bolsun aýdýaryn talip ýaşlara döwre bap bilim bermekde rahmetimizi gaýgyrmajakdygymyzdan andyrasym gelýär. Köp sag bolun oğlum. Toparlaryň kisine de üstünlük ardy edýän. Bize şolar ýaly mümkinçilikler döredip beren hormatly arkada prezidentimiň jany sag bolsun, alyp baran işler elmidami rowaj alsyn. Köp sag bolun oğlum. Arzuňyz hatyr bolsun. Bahar gol. Gerekden. Salam, hormatly talip ýaşlar. Türkmenistanyň bilim ministrligi ýaşlyk teleradio ýaýlymy Haýsens kampaniýasynyň Türkmenistanyň resmi diýler bilen bilelikde taýinlanyp ýaýlyma ýetirilýän akylly ýeňişli telebätleşigimizde siziň ähliňizi hoş gördük. Gatnaşan toporlaryň ikisine de üstünlük arzu edýän. Şeýle de biz ýaşlara ilmde, bilimde şolar ýaly mümkinçilikler döredip berýän. Hormatly arkadamyň janynyň sag başynyň dik bolmagyny, il ýurt bähwetli alyp barýan işleriniň elmidama rowaşlyklary weslenmegini tüýsüregimden arzu edýärin. Köp sag bolun Bahar gol. Olmat. Rahmat talipler hem ben hoş gördük. Aşugun akıllı ýeňişli telebätleşiginde duşan iki toporda üstünlük arzu edýän esasam, öktü topor ýeňiş galansyn. Köp sag bolun. Arzuňyz hatyr bolsun. Hormatly muallimler, mehman talip ýaşlar, ertene görüşmek diýäli akylly ýeňişli telebätleşigi özüniň 4-nji möhütimi bilen häzirki bir topda 2019-njy ýylda Türkmenistan Hrowasynyň watan ýylyna saýlama tapgyrlary bilen dowam edýär. Hemde hormatly arkadaşlarymyň taýyşdagalaty netijesinde mektep okuwçylaryny hem zekin bätleşiklerine çekmek maksady bilen akylly ýeňişli mektep okuwçylary bilen hem bätleşigi häzirki bu döwürde öz işini dowam etdirýär. Muman siziň bilen bir katarda mektep okuwçylary hem gatnaşýar. Bizi beýendirýän bu ýetendirýän zat mektep okuwçylarynyň hem buňa işçen gatnaşmaklary, özlerini ezber alyp barmaklary bu sizden görelle alýanlyklary. Çünki geçen tapgyrlaryna hem ilişlemeden bir näçe pikirler gelip, hende olaryň hem mektep okuwçylarynyň hem şeýle bätleşige gatnaşdyk gelýänlikleri. Häzirki wagtda bolsa hormat arkadaşlarymyň taýyatynda mektep okuwçylary hem şeýle mümkinçiligi allalar. Muman mehman watandaşlar bätleşigimiz, muman akylly ýeňişli telebätleşigi ilişlerimiz bilen hem ýakyn ara gatnaşygy taklaýar. Çünki biz watandaşlar häzirki höwürmagy ekranlarynda görýän telefon belgileriniz bilen mundan beýle hem öz pikirlerinizi hem de tekliplerinizi aýdyp berseňiz bu işimiziň barşynda siziň pikirlerinizi, tekliplerinizi ulanjakdygymyzy inandyrýar. Çünki mehman watandaşlarymyzdan hem de bir näçe jigilerimizden hem man bu bätleşik barasynda bir näçe pikirler gelýär. Çünki siziň her biriňiziň özüňizi alyp barşyňyzdan, çünki toporlar barada aýdýan, umman jogap berişiňizden, pikir ýöretişiňizden, umman mektep okuwçylary, ýaşlar hem görelle alýarlar. Çünki häzirki bir zatda siziň bu ýerde oturmak bilen dogry maksadyňyz ýeňiş kazanmak, indi kitaplara geçmek, ýöne esasy bir zatdy unutmalyň. Çünki siziň häzirki edýän hereketleriniz, siziň häzirki berilejek sowallara gaýsy wagtyň içinde jogap tapmaklaryňyz bu ilkinji nowatda size utuklar getirer hem de size tomoşa edip oturan jigilerimizde hem görelle bolar. Çünki şeýle tez wagtda alan bilimlerini özleşdirip ýetişdirmek hem de şonu durmuşa geçirmek we ýerine berilen soraga gaýsy wagtyň içinde çurt gezip dogry jogaplar bermeklik bilen biz öz jigilerimizde hem şeýle häsiýetleri durmuşyna gornaşdyrmaga ýardam berýändigimizi unutmalyň. Mehman toporlar ýene urýarlar. İki tarapy hem
Çünkü Türkmen Döwlet Binagarlyk Guruluşy Institutunyň gaýrysyň toparyna hem Türkmen Döwlet Maliýe Institutunyň toparyna Akmuradyň toparyna hem üstünlikleriňe ýar bolmagyny tüýsürekden arzu edýän taraplar. Esasy bir zady unutmalyň. Dogry. Bäsleşik bu. Ýeňiş kazanmak wajyp. Ýöne ýene bir esasy wajyp zat bäsleşiň inniki tapgyryna geçmeklik bolup durýar. Bu yeňilen ýa-da yeňendigine garamazdan iki toparda hem mümkinçilik häzirlikçe saýlama tapgyrlarynyň dowamyna galýandyr. Çünkü eger unutmadyk bolsaňyz bir inniki öňkü mövsümimizde de bardy X1, X2. Ägär bir zatda bizde inniki tapgyra geçmeklik mümkinçiligi diňe bir Türkmenistan Owulhan adynyky Injener Tehnologiýalar Universitetinde bar. Çünkü olar duşsugy 6-5 hasaby bilen jemlediler. Ve bugünkü 7-nji sany bu çaka çenni beýle hasap bilen jemlenen duşsuk ýok. Çünkü yeňilen ýöne 5 tugu bilen giden topar häzir ýok. Çünkü diýjek bolýanym siziň hem toparlaryňyzda dogry hökmany suratda bir topar ýeňiz bolaýmaly. Ýöne yeňilen toparyň dikkatini ýetirmek isleýän. Yeňilýär diýip ruhdan düşmeler. Hasaňyz Türkmenistan Owulhan adynyky Injener Tehnologiýalar Universitetiniň topary bilen deňleşdi. Çünkü bugünkü hasap hem 6-5 bilen jemlendi. Onu megerem mundan aňyrda beýle hasap bolmasa, onu ol ýokary mektebe bugünkü yeňilen ýöne 5 tuk bilen gaýdan topar gatnaşyp biler. Beýle bir ýagdaýda yeňilen topar üçin akyl ýeňişli telewäsleşik 2019-njy ýyl boýunça tamamlanar. Siz muny bilýäňiz. Bu şertler şeýlem. Şunu kemräňiz bolsun. Hormatly muallimler, toparlar, Akmurat, gaýrysy. Mehriban watandaşlar, talip ýaşlar, Türkmenistanyň Bilim Ministrligi tarapyndan ýetirilýän sowalnama häzir geçýär. Gatnaşyjy taraplar Türkmen Döwlet Maliýe Instituty, Türkmen Döwlet Binagarlyk Guruluşy Instituty hasap 0-0 dogry jogap üçin berjek utuk görüşimiz ýaly bir tuk bolar. Biz şeýle tertipde sowalnama häzir geçýär. Ýene olar. Gaýrysy. Akmurat, taýýarmysyňyz? Taýýar. Sowal. Bilýäňiz, bugün 10 sowal bolar. 10 sowal tapgyry, ählijet hem zekin sowallar bolar. Bu da şolaryň ilkinjisi. İki adam bir wagtda derýanyň ýanyna gelýär. Ýöne gaýyk diňe bir adamy göterýär. Şeýle de bolsa, özüge kömek soramazdan olaryň ikisi beýle kenara gaýykda ýüzüp geçýärler. Olar nädip başardy? Wagt gitdi. Wagt saklaýar gaýrysy. Sonra topardan özüm jogap berýän. Gaýrysy. Oňar ýaňa da özüňiz jogap berýän. 0-0 sekund. Eger ýalňyş bolsa, çürk ketip dogry bolmasa meýdançany boşa dörtüňiz. Indi jogabyňyz. Ýalňyş derýän ýa-ni iki adam milýär ýöne şu adam ikiden bir tarapdan gelýär diýip. Gaýyk diňe bir adamy göterýär, olar özüge kömek soramazdan. Hawa. Ýöne şu taýda şertde iki adam bir gatdan gelýär diýip şert ýok. Şoň üçin bir adam derýän sağ gatdan, bir adam derýän sep gatdan dur. Bolup biler. Ne sep gatdan şu gaýyk bir gaýyk duran bolsa, ýani sep gatdan adam gaýyga minip beýlek tarap ne etýär? Gaýyk çepde duran bolsa diýjek. Hawa. Onda sep sağ gatdan ne etýär? Sağ gatdan gaýyga minip sep gatdan etýär. Tersine gaýyk sağ gatdan duran bolsa, sağ gatdan adam minip sep gatdan etýär, soň ol şon soň sep gatdan minip sağ gatdan etýär. Şeýdip hem iki adamyň derýän oýuny geçmek mümkinçiligini gazanýar. Torunç jogap sol. Hawa. Gaýrysy. Karşısına töküdal parmağı hiç il mümkinçilik koymadymy? Çürt ketip meseleni çözdüňiz. Dogry çözdüňiz diýemi onta? Jogap kabul. Derýanyň demek gelýän iki adam her bir tarapda. Bu siziň çözdüňiz. Gaýyk 2. Bir tarapdan alsaň megerem dogry bolmagda ahmal. Sebäp olar herse öz maksadyna ýetdi. Derýän o gapdaryna geçdi diýerler. Gaýrysy. Menne başga bir çözgüdi bar diýsem. Onda siziň jogaňyz ýalňyş bolýar boldy şeýle. Onda siz meýdançany boşaltdyňyz. Gaýrysy. Menne şeýle çözgüdi bar. Olaryň hersi başga bir kenardadyr. Jogap, dogry, hasap, açyk.
Köp sağ olun. Taraplar gördük, baktık. Bu ilkinci sowallaryň belli bolşy ýaly. Bu saýlama tapyrlaryň dowamyna diňe keyin sowallar bolar. Görüşimiz ýaly juda bir kıyın bolmaz. Tijenmek gerek. Bilşimiz ýaly akyl ýeňişi telebätäçi diňe bir zekinleriň bätäçi däl, eýtem bu çalasynyň hem bätäçi. Demek aşk ýakmak boýunça. Beýdisem holup falstarda düşäýmen. Onuň tomoşaçy talyplar, şertleriň käbirler gönlünden size de değişildi. Çünkü jogap berilýän wagty dol derejede ümsümligi berja etmeli we hiç il täsir etmeli däl. Dowam edýär. Gaýgysyz Akmurat taýýar mısınız? Sowal. Xitay dilinde agaç sözüni aňladýan hierogliflerden 3 söz düzümi tokoy sözüni diýmegi aňladýar. Onu agaç sözüni aňladýan hierogliflerden 2 söz düzümi haýsy sözi aňladar? Düşünýärsikmi? Wagt gitdi. Wagt taýýar Akmurat. Sonra jogap beren kiçi Akmurat tokoy. sizde ýanky teklip. 1 sekund bu. Çörtket doğru jogap bolmaly. Kiçi tokoy jengel. Kiçi tokoy jengel. Jengel. Haýsyny azaň alay diýende. Bana bir ýüzüň aýda. Kiçi tokoy. 2 tane soburda atdy. Tamam. Çırak tokoy. Tamam. Jengel. Bu da kabul. Gaýgysyz. Şeýle umyt bilen terediýäňiz da. Manysy näme garaýsyn? Ha? Oturup saptardım diýäň. Eger Akmurat al mikrofon ýanynda. Akmurat doğrudan eger 3 tane hieroglif sepleşenne ol tokoy manyny berýän bolsa. 2 tane hieroglif ol kiçirak tokoy. Ya jengel. Ba manysy bar. Şonu aňlady diýen şeýlem. Bir hieroglif näme aňlady? Ba. Onu ýa aýtdyňa. Aýtdy aýaň dogry, hawaryň düzümine bary. Eger ýekece hieroglif ol agaç, ýeke ba, ýeke agaç. Şonu aňlady. Ýani orada onu 2 söz elbetde jengel, kiçirak tokoy. Bu dogry jogap. Hasap deňeden. Köp sağ olun. Köp sağ olun. Mehman talip ýaşlar. Inne pikirlenseňiz gerek. Inniki sowal tapyryň göwrümi bar. Netije çykarmak megerem kynrak bolmagy mümkin. Seriýat. Akmurat, gaýgysyz taýýar mısınız? Sowal. Gedelen çetmeň arzan hem ýeňil uğru bar hem bolsa, ony hiç kimiň ullanmaýandygy haýran galýar. Bilşimiz ýaly, yer öz okunyň daşyndan aýlanýar. Ödüm ören çalt. Yer ekwatorynyň her bir nokady 24 sagatyň dowamyny ekwatoryň uzunlygyna deňeçer. 40 000 kilometr goly ýol geçer. Diýmek, uçorda uçmagyň, karabylda, gemide ýüzüp, otluda ýa-da ulagda bir yere gitmäge derek, howa şarynda dik ýokary galyp, şol ýerde belli bir wagt gymyrlaman durmak yeterlik. Şol wagtyň dowamyna yer aýlanýar we öz gerekli yerimizde aşak düşäýmek galýar. Bu pikir ýöretme dogrymy? Eger näme dogry bolsa, nirede ýalňyş goýberli. Wagt gitdi. Wagt saklaýar gaýgysyz. Toparmadan çağır jogap ber. Dogry çözdük. Gitse-de çağır gitdim. Şeýle. Çağır. Jogap. Bu pikir dogrymy? Yok, ýalňyş. Ýalňyş. Ona nirede ýalňyş Sebebi- goýberdim men. Yani howa şary korik alanına, atmosfera alanına, Howa gelmedi. yer aylananyna atmosfera bilen alanýar. Şol sebäpli ýanky howa şary hem yerle bilen aylanar. Eger Yerli bilaýlanar. howa şary. Aýdýar, Onun- aýdýar. Ýa Onun atmosfera ýok diýip gödemde ýetirsek, ýeriň ýokary katlagyna ýanky ýerler mewjurýar. Onun mewjuruny ýanky howa şary aylanýar. Ýanky süýsürýär. Ben size düşündüm. Hawa. Sizin diýjek bolýanyňyza. Aýdaly, yer şarysy. Böyle diýelik bolmady, ýeriň ýüzüşi diýeli. Aýdaly bu uçar. Hawa. Şunu gapagyny alaýyn. Ne bu uçar? Hawa. Yer şary.
Ýokary gally. Dur. Atmosfer atly. Näzere tutaýdyn gally, ýokary gally. Yer aýlanyp durady, doğru dämi? Aýlanyp dur. Bu dur. Awa. Yer aýlanyp dur. Ýene aşak düşden buğurça gelmenmi? Ýok. Sebäp? Sebäbi ýanky Diňe ýanky jogaňyzy gaýtaraýmak gerek boldy. awa. Ýanky atmosfer atly bilen bile howa şary hem aýlanýar. Demek bu beýlekse, demek şuňa bile bilerikde dartışma üçin. Ýene bir tarapda ýerin inersiýasy boýunça ýanky howa şary inersiýasy boýunça da aýlanýar. Bolay başga bir geçmeden kawul. Çare. Size başka bir sual. Hova gämeti. Dik uçar. Uçar. Ýokary galyp şo bir ýerde durup biler miýdi? Awa. Durup biler mi? Bu indi sorady. Jogap kabul etdim. Hova şahar durup biler. Yani bu soňky berilen soragyň hiç ýeli manysy ýok da. Esasy many siziň başdaky jogabyňyzda. Ve şo mana göre biz many çykarmaly, netije çykarmaly. Hasap taraplar netije. Hasap ýene de ýetgedi. Jogap dogry. 2-1. Bakalım taraflar gaýsız hem garşylaş toparyňyzda hem de ileşlemede şuka galmady ýaly. Bilim Ministrligi tarapyndan ýetirilýän sowalnamadaky mennäki bar bolan jogaby men häzir okaýyn. Bu men borjum. Jogap elbetde beýle gedilenç mümkin däl. Atmosfera çary. Atmosfera howa ýeriň dartmagy esasynda yer bile aýlanýar. Eger atmosfera hereketsiz bolanlygyny aýlanyp duran yerden ondan ýokary galanyňda biraz wagt inersiýa boýunça ýerdäki ýaly hereketde bolýan. Ondan başga da atmosfera hereketsiz bolsa, yer hem hereketde bolsa, meseleniň şertine göre ören çalt hereketde. Bu ýagdaýda ýeriň ýüzünde tutjak gaý tupan diňe bir gedelenç etmegi hädäl, eýtem ýaşaýyş hem togtadardy. Ne de şeýle jogap. Çarynyň jogabyny bu sözleriň aklyjat diýen ýaly bardy. Soňky getirilýän maglumatlar bu soňky söhbetimiz ýaly bu mysal. Şeýler bilen biz 3 tane sowal tapyryny taraplar jemledik. Gyzykly sowal tapyry häzir bar. Dogrusu beýdiýsem, falsarda düşäýmän. Işgakyan çagdalar akmatynyň taparyňyzda ikisini hem siz ýerine ýetirýäňiz. Üns bolmagyňyzy haýyş edýän. 4-nji sowal tapyry gaýyrsy akmat taýýarmysyňyz? Sowal. Harsal çekilen suratlaryň birini iki adamyň uruşýan suraty çekilipdir. Hemde onunla şeýle sözler ýazylypdyr. İki tentek uruşýar. Üçüncü näme diýär? Wagt diýär. Wagt saklaýar. Gaýsy kim jogap berýär? Üçüncü näme diýär? İki adam uruşýar, iki tentek uruşýar. Üçüncü kim jogap berýär? Bu soragy toparymdan çağır jogap. Ýene çary. Çary ten çykarjak bolýar idi. Üçüncü adam tomoş etdi. Üçüncü adam tomoş edýär. Üçüncü adam tomoş edýär. Kawul. Çary. Özüňizde sakla. Özüňizde sakla. Netije seni özüňizde sakla. Çary. Sowal dinlediňizmi öwrediňiz? Şeýle sözler bardy. Harsal çekilen suratlaryň birine iki adamyň uruşýan suraty çekilipdir. Hemde onunla şeýle sözler ýazylypdyr. İki tentek uruşýar. Üçüncü Çary, men siziň ýüzüňizde nämäňýär? Sizde ýalňyş anlaňyzy duýýan pikirler bar, şeýlemi? Şeýlemi ha Çary? Şeýlemi Çary? Jogap beriň. Ay guman etdi. Guman edýäňiz. Eger ýalňyş anlaňyz dogry jogap näme bolmalydy? Näme guman edýäňiz ýene-de? Bärde üçüncü adam ýok. Üçüncü adam ýok, şeýle jogap bolmagy mümkin, dogrymy? Jogaby bärde üçüncü adam ýok diýip siz soň aýtdyňyz. Bu biz kabul edemizden soň boldy. Kabul etmeýän siz üçüncü adam tomoş edýär diýdiňiz. Jogap Seredýär. Diýmek tomoş edýär.
Cevap doğru. Gazap etmedi. Köp sağ olun. Köp sağ olun. Taraplar, Akmurat. Gaýysy, taýar mısınız? Inseriyat, yine olarak ýatlaýan, dogry edýän AK'ny galamlaryňyz bar. Bu ýerde bellemeli maglumatlar bar. İki tarafa da deň mümkinçilik. Taraplar, taýar mısınız? Sowal. Men sowal tapyr başlady. Men arada bir binada latin harflary bilen binaň gurulan ýyl senesini okudum. Senesi şeýle ýazylgy durdy. Seriýat. M C M X C Y E E. Ýagny täzeden aýtylýan M C M X C Y E E. Bina näçinji ýyl gurulypdyr? Wagt gitdi. Bira 50 olmalı. Gydykly sowal. Tak, bira 2 olmalı. Bu da 5. 5. Si ştada X öňüne dur. Ya onu öyle. Ve kayaklı ya. Kayaklı ya. Kayaklı. Dur ya. Var mı? Haydıramaydı. Şimdi bu. Öňüne gitmesine de. Wagt arda ya. 100 bolup 50 bolarmasın? Wagt saklaryny soňky pursatda gaýsy kim jogap berýär? Sonra toparmadan Arslan cevap verir. Arslan. Arslan, bina näçinji ýyl gurulypdyr? Bina 4400 ýylda gurulupdy. 4400-nji ýylda. Aa, Bina 4400-nji ýylda guruldy diýdiňiz. Häzir bu näle netije çykaranlygyny siziň bilen häzir söhbet almaklyk bu garşydaş topara kömek etdiğimiz ýaly boldy. Şonuň üçin biz häzirki pursatda bu tarapy dinläp görjek. Akmurat. Bam size jogap? Ýok, jogap. Jogap kabul. Inni söhbet etsek bolar. Aslan, inni söhbet etsek bolar. 4400-nji ýyly näme çykardyňyz? bu taýda Aparatyňyzdan haýsy diýäsken. bu taýda em sana 1000 aňlatýar. Emsan, müň Primus aňladýar. sanda, müň aňlatýar. Es Doğru. sanymyz 100 aňlatýar. Esanyňyz 100 O aňladýar. bärde de 1000 em aňlatýar da. Ýani X-ymyz hem 10 aňlatýar. W-myz hem 5 aňlatýar. A-ymyz hem 1 aňlatýar. Şeýdi bular hem goşup, aýryp goşup 4400 çykarýar. Goşup, aýryp. Pikir ýözdüşiňiz ýalňyş diýip biljekler. Häzir. Jogam dogry ýalňyşlyk bardy isat diýip biljekler. Ol düzgün nama laýykly netije de bolmaly. Taraplar. Netije Ne dogry. jogap ýalňyş. Akmurat, men size ýaňa mümkinçilik berdim. Size häzir hem jogap ýok. Men oňa düşünýän şeýlemi? Ýok. Akmurat bar. 2 3 ýok. Arslan, siz dogry aýtdyňyz. M müň aňladýar. S M 900 aňladýar. X S 1000 aňladýar. Y hem-de E ýagny ol hem näçe aňladar? Ha? 7 aňladar. Y 5, 2 tane birlik bar. 7 aňladar. Diýmek, inni goşaýyn şonu. 1997. Inne de dogry jogaby. Mehriban talip ýaşlar, hormatly muallimler, edil watandaşlar, inne de bäsleşiň akyl ýeňişli 2019 tele bäsleşiginiň 7-nji tanyna ilkinji gabat ýeren pursat. Çünki toparlaryň iki tarapdan hem ýalňyş jogabarlyk diýip kabul edýär.
Gaýgysyz synançdy, gaýgysyň topary Arslan ýalňyz jogap berdi. Hemde Akmurat hatda synançmady adam. Şeyler gülen düzgün amanyň 3 bölümine laýykda bahar bol. Toparlar inneki dogry jogap üçin 2 tug alarlar. Taraplar. Gaýgysyz Akmurat taýar mısınız? Öňümizde duran utuk 2 utuk. Sowal. Bu da gydykly sowal. Münseriýet. Ol enseme desgalary Bordo köprüsini, Garabi geçilgesini, Budapest'teki demiryol menzilini, Panama kanalynyň guruluşyna gatnaşan kim bolsa, diňe bir guruluşyk onuň adyny bütün dünýä ýaýradyp şöhrada eýe bolandyr. Ol haýsy desga? Wagt gitdi. Wa taklat Akmurat. Hasar dinlemeye mümkünçülük bar sizde şu wagt. Bizim toparımızdan bil cevap beren. Bil. Eger çürtke doğru cevap bolmasa bil siz meydançany boşa dursunuz. Dinleýän. Gustav Eiffel. Ha? Gustav Eiffel. Minarasyny. Şu adam. Kim adam? Şu Gustav Eiffel var Paris'te. Gustav Eiffel. Onun öz adı. Hawa. Şu Eiffel adına Paris'deki bina öz adını berýärdi. Eiffel binasy. Hawa. Diýjek Şonun bolýar. dünýä tanýan. Gurrun gidýän desga. Hawa. Şonuň bilenem Dünýä Dünýä meşhur tanady. Hawa. Kabul. Gaýgysyz. Dogry men sowal tapyry häzir görüp otyrym. Sowal tapyry başladygy men pikir etdim. Häzir hasap 5-1 bolar diýdim. Çünki bu ýerde guruluş tözi kän agdalýa. Sizden bu dogry jogaby garaşdyk. Netije Akmurat hasabyňyz deňe-deň. Jogap dogry. Paris'deki Eiffel binasy. O doğru cevap. Yine de bir gydykly sowal. Seriýas. Taraplar. Taýyn mısınız? Sowal. Megerem inniki doğru cevap üçin size 2 tug alaýmaňyz ahman. Megerem häzir bulutuk ýetin tapar, onu häzir görür. Eger ne sowal tapyr başlady. Eger toporlaryň biri bu soraga ne doğru cevap berse, ikinci topor hökmany ýagdaýda utuk kazanyp bilýär. Romeo ve Julietta'nın familyalarını aydın. Wagt gitdi. Malum bilýär. Sonra toparımdan cep var cevap. Jeppar. Romeo ve Julietta. Hemme tanış doğru değil mi? Ýöne şolaň familiýasy şol filmde aýdylýardy. Ýa-da kitapda aýdylýardy. Kim olan familiýa? Men pikirimçe ikisiniň familiýasy Romeo. Kimle bezaýdy ýa? Romeo. Hawa. Kaul. Netije ýalňyz jogap. Akbarat. Galan wagtyňyz ulanýarmy? Ulanyň. Dowam edýär. Wagtak beýaz. Akmurat. Bizim toparımızdan selvi cevap beren. Telvi. İkisinin familiýasy Julietta diýsen indi. Yo. Capulet bilen Montesquieu öýtýän, ýalňyşmasam. Gaýtalaň. Capulet Montesquieu. No, soňaly. Käbir jogaplar bolýar-da. Ýekeje dyňy beleginiň Hawa. ýa-da harpyň üýtgöpmeklige jogaby ýarňyş edýär. Men size ýene bir pursat berýän. Gaýtalaň. Ümtünü berýär. Capulet. O doğru.
Montesquieu. Kabul. Selvi. Sowal tapyr başlan adına siziň mugalliminiz men bilýän nädidi? Menem bilýän, ýöne muny siz aýtmadyňyz adamda. Siz jogap berip diýiniňiz kabul etdim mugalliminiz ah diýdi. Sebäp näme? Netije? Ýalňyş elbetde. Ýalňyş. Jogap berjeňiz barmy? Mümkin. Ýöne şu ýerde siziň jogabyňyza juda meňdeş bolmak ahmal. Sebäbi men size öňünden duýdurdum. Käbir diýini belirtiň ýa-danym harpyň aýdylmaklygy, ýalňyşmaklygy bu jogaby ütködýär. Men Türkmen 4000 Guruş Institutynyň 2-nji ýyl talyby Kadirova Aýna. Kadirova. Rama familiýasy näme? Ha? Ramayana familiýasy Mantek ki Juliet'ten Capuletti. Indi siziň hem ýazyňyz düşdümi? Köp sag bolun, Kadirova. Jogap dogry. Ýöne bu taraplara utup keçili berenak, onuň üçin baharul inniki dogry jogap üçin toparlar 2 tugalar. Taraplar, ine görüşimiz ýaly düzgünamanyň 3 bölümine laýyklykda inniki dogry jogap üçin görüşimiz ýaly 2 tugalarsyňyz. Diýmek, haýsydyr bir topar dogry jogap bermeklik bilen bu 5 tuga öz toparyny ýetirip biler. İki tarafa hem deň mümkinçilik. Ine gazakly sowal, taýinmisiňiz? Sowal. Paýhas çeşmesi kitaptan. Okuljak nakylyň ýzyny dowam edin. Güler ýüz hem hormat. Ýzyny dowam edin. Wagt gitdi. Hem hormat hem näme? Güler ýüz hem hormat. Ýyl bar. Pikirlensin, geliştirin sowaly. Gaýsy kim jogap berýär? Toparmyny ata berdi, jogap berdi. Ata berdi. Güler ýüz hem hormat Hem fiýlag. Biziň pikirimizçe. şu ýerde galjak. Akmurat, jogap barmy? Ýok bolsa, ha? Netije jogap ýalňyş. Inniki Akmurat bu kabul etmeýän size şo jogap bar diýdiňiz. Demek siziňki hem ýalňyş. Şeýlelik bilen düzgünamanyň 3 bölümine laýyklykda inniki dogry jogap üçin siz 3 tugalarsyňyz. Şeýlelik bilenem inniki ýekije dogry jogap bilen bäsleşiň bu dostlugynyň ýeňijileri oglan edilse gerek. Gaýrysy megerem häzirki sowal bu ýeňijini anyklamak üçin jemleýici sowal tapgyry bolmagy ahmal. Çünki haýsy bir tarap dogry jogap berenligine ol inniki tapyra gönlenýän ýol alar. Onuň üçin tijenmek juda wajyp. Men öz garaýşyma görä inniki okuljak sowal juda aňsat. Bu diýmek diňe bir ışkyň oýuny bolaýmy gaty ahmal. Inferiýas sowal. Bir hatarda jemi 63 adam nowata dur diýeliň. İzin sananlaryny hatardaky 12-nji adam öňden sananda näçinji bolar? Wagt gider. Wagt bitdi. Wagtam saklandy. Sonra toparmyny jep bar jogap berer. Tetar. Jepar. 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 Toparlyk baryn söýleýäňizde näçinji adam bolar? 50-nji adam öle. Kaul. Bir hatarda jemi 63 adam bar diýelim. Ýyzdan sananlaryna hatardaky 12-nji adam
öňden sananda näçinji bolar diýen sowal boldy. Siz hem 52 diýip jogap berdiňiz. Meni başga bir zat gyzyklandyrýar. Jepar. Meni başga bir zat gyzyklandyrýar. 0,1 sekund. İstediğimçe sanaýamda da men bu 1 sekundda 10 adam sanap bilmezdim. Netije näme çykardyň? Netije şuňa çykardım. Maňa aýdyňlyk, meni gyzyklandyrýan zat. Akmurat näýle? Meňerim dogry bolsa, entek men dogry diýemok. Ýöne näme çykandyranyňyz gyzyklandyrýar. 63 tane adam var. İzden 10 kinci adamın öňünden 51 tane adam var diýmek. 60'dan 10 kin aýraýma bolar. 51 Onun adam. için kıyın düşmedi mi? Ayırmak, koşmak. 5 amaly bir amalyň içinde jemläp, ayırmak, koşmak koýsam. Häzir bir amal bolsa, 5 sekundda jemläp bilersiň. Bilmedim. Bulay hem başka soru. Netije 6-3. Jogap doğru. Köp sağ olun. Adatça bolşýaly häzirki purdatda beýle ýagda üçin meni ilkinji nowatda bir sowal dilime gelýär. Bu her bir duşda bolýar, eger şeýle ýagda ýüze çyksa. Akmurat, size yüzlenýän. Bäsleşigi dowam etdirmek gerekmi? Gerek. Bu sizin öz bähbidiniňizde. Ýene bir zat, bu häzir bizde näçinji sowal tapgyrdy? Inni 10, inni jemleji sowal. Şeýlemi? Akmurat, sizde ol mümkinçilik bar. Men size ýatlatmak isleýän. Bu duşuň başyndaky size beren maslahatyma häzir geldik. Eger siz häzir topar agdalaryňyň arasynda bir adam galarsaňyz, alýan mümkinçiliklerini ýatladyň. Bu düzgün näme laýyklykda? Ýatlatmagam men borjum, gaýsy başlam. Ýöne bir adam galarsaňyz, ol näme mümkinçilikler alýar? Berilen wagty dol derejede ullanmagy mümkinçilik alýar. Hemde wagty diňe özüne saklamaga mümkinçilik berilýär. Wagt saklanandan soňra diňe oňa saýlamaga. Çünki öz jogap berjekmi ýa-da gaýsyň toparna jogap berjekmi? Şeýle mümkinçilikler bar. Siz bu şert ullanýarmy? Şeýlelik bilen siz hasaby ýanky aýdan hasama deňlersiňiz. Çünki Türkmenistan Owtan Adliýat Inžener Tehnologiýalar Uniwersitetiniň hasabyna deňlersiňiz. Şeýlelik bilen sizde mümkinçilik artar. Inni kitaplara geçmek. Ýatdan çykarmaň. Akyl ýeňişli telewäsçi saýlama tapgyrlary maksat inni kitaplara geçmek. Men size koýdurlaýan bu meň borjum. Özüňiz galýaňyz, diýmek ullanýaňyz. Köp sag bolun. Beýleki adalaryňyz meýdançany boşatmagy haýyş edýän. Akmurat taýarmy? Gaýsy? Sowal. Paýhat Çeşmet kitapdan nakylyň ýyzyny dowam edin. Nakyl şeýle. Güýjüň ýetmeýän daşa elurmy? Ýyzyny dowam edin. Wagt gitdi. Güýjüň ýetmeýän daşa elurmy? Akmurat, wagt gutarman ka saklamalysyňyz, sen düşürmäň. Eger jogap bolsa size. Wagt saklaýat 59 sekundda. Elbet Akmurat, özüňiz jogap berersiňiz, şeýlemi? Jogap barmy size? Güýjüň ýetýän daşyny elur. Demek, güýjüň ýetmeýän daşyny elurmy? Güýjüň ýetýän daşyny elur. Men pikirim. Kabul. Akmurat, gelýeni gaýtarar. Güýjüň ýetmeýän daşyny elurmy? Güýjüň ýetýän daşyny elur. Iň bolmanda başga bir soru. Söz düzülçi gelişýärmi? Gelişen ok. Demek beýle jogap bolmagy haky ýok. Jogap
yanlış. Netice şeyler. Indi gaýgysy doğrusu otayda wagtam ýok. Dinleýär kim jogap berýär? Bam size jogap. Sonra toparmadan anlam Muhammed cevap. Gücün yetmeýän zady elurmy? Zora düşersin. Näme diýär? Zora düşersin. Gücüň yetmeýän zady elurmy? Zora düşersiň. Doğru. Bu da doğru jogap. Azap 7-3. Şimdi ben vatandaşlar görüşümü diýär şeýle netijeler bilen akıl ýygyşdyry telewäsleşmeginiň saýlama tapdylarynyň 7-nji sany şu görkezlerle tamam boldy. Çünkü Türkmen Döwlet Binalar Kuruluşy Instituty bilen Türkmen Döwlet Maliýe Institutynyň arasyndaky doşuşyk. Çünkü 7-3 kata bilen gaýrysynyň topary, Türkmen Döwlet Binalar Kuruluşy Institutynyň topary şekler inne kitaplara ýogalýar. Akmaratynyň toparlygynyň kitaplara çykmak meselesi bu bäýatçylygyň saýlama tapdylarynda jemlenen soň belli bolar. Mehman vatandaşlar, şeýle ajaýyp bir her ýerde dünýä ulamalar ödýär. Hormatly arkadaşlarymyň saýatynda bir karar döwletiniň haýatlyk döwründe elmydama Pakistan faýly şeýlerden terpaýly bolup ýaşamagdan ödýär. Türkmenistanyň bilim ministrligi, ýaşlyk teleradio Kayseri kampaniýasynyň Türkmenistandaky resmi diýlerle birlikde taýýarlanýan akyl ýygyşlaty telewäsleşmelerin saýlama tapdylarynyň 7-nji sanyny şeýle netijelerle geçirýär. Ýene ýakyn ýyllarda ýaýlymda ötýänçak, tufanlar laýyk bir getden ötýänçak, hoş sag bolun, hoş haýyr.